Elýas aga ogul Nury ogul öýerip toýa toý döwletli bolsun. Hudaý agzybirlik bersin. Yrsgally gelin bolsun, döwletli gelin bolsun. Hudaýyň aýagy düşsün. Şöyle geldim diýip gelsin Hudaý. Elinden eteginden bersin. Allahdan uzak ýaş bersin, goşa garrasyn-da ýaşatsyn. Elmydam şöyle toý tutup, ýagşy günde bolaly Hudaý. Elbir aýagy Mübärek öle elgirine mübärek toý bolsun Hudaýym ýaman daş bolsun Allahdan nur parahatçylyk bolsun agzybirlik bersin Allah tagala Allah Işlet mukam alo. Bärik geçiräý. Ýagyň birini. Geçir, geçir, bäri geçir. Getir. Diýmeli bolarsyň. Ýok, sen orada özüň horozny, bulam oglanlar. Nurjan toý tutup otyr, o toýy gutly bolsun, döwletli bolsun. Hawa. Nurjan gapysynda toý bolsun, ýaşly hem goşa garaşsyn, hawa. Toýlary toýa ulaşsyn. Bagtly bolsunlar, hawa. Öz diýen arzuwlaryna ýetsin. Toý bolsun. Aýda. Düşündürip gelin bolsun. Osman döwlet pully gelin bolsun. Meňki diýip gelen gelin bolsun. Gujaja bir bäbekli bolsun Hudaýym. Ýan ýoldaşlar, gaýylaryna, elli güne bir mährem gelin. Saňa bar toýly bolmak miýesser etsin Hudaýym Nurjan gapysynda indiki üç günlere ogul akdy bolup durjak toýuna geleli. Alan gelinden haýyr tapsyn, Hudaýym berdim diýip bersin. Görjekleri gowy bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Hemmämiziň gapymyzda toý bolsun, bu toýa gatnaşmak bize-de miýesser etsin. Amin. Amin. Nygmatjan bilen Aýläle-de bagtly bolsun, gelen ojagyna bagt getirsin. Öz-özlerinden köpelsinler. Allajan ogul-gyzlar kän bolsun. Agzybir bolsun. Gatnaşyklar uzakdan bolsun Allajan. Toý bolsun taýça. Gutly bolsun toýlar. Toýuňyz gutly bolsun. Nygmat bilen Aýbibem bagtly ýaşasynlar. Goşaryna goşa garrasynlar. Biri gün bolsun, biri aý bolsun, ýyldyzlar kimin köpelsinler. Bagtly bolsun. Durmuşymyz sapaly, biz Watana wepaly, Prezidente wepaly. Ay, Hytaý. Köp ýazmaly däldi şoň üçin. Şoň şu wagt menden lokat. Oba men seňe Hudaý getirsin lokan bolup. Biz ýanak daýzala bolup. Ine şu gün gury goňşymyz Meret gyzamyz toý ogul örüp toý tutup otyr Nygmatjan. Alan gelni rakyply bolup ejesine atasyna iline gününe goňşularyna goňşulary ýanak mydam agzybirlikde gatnaşyp süýjülikde gatnaşsyn toý başlapdyr toý gutly bolsun sag aman başlap sag amanam sowsullar oglanlary gyzlary kän bolsun Nygmat bir oglan bolsa özlerinden dört oglan bolsun. Ýurdumyzam parahat bolsun. Gatnanymyzam toý bolaly. Aýdyda söz aýt. Saňa aýt diýe. Goňşyň gutly. Entek ýetenok bırakdyk. Aýt bolýar ýaýyber. Lokal lokal bolýar da bolsa bakar hele Ýaşlaryň agzy bolsun, janlary sag bolsun, eteginden bolsun, parahat parahat bolup, döwletbaşy bir tutýan tutumly işlere rowaç alsyn. Oglumyz toýuny toýlap otyr. Toý mübärek bolsun. Ýaşlar näme? Hemişe düşünişip geldiler. Bagtly bolsunlar. Näme? Elmydam gelen näme artykdan aýrylmasyn. Kenar ýaly, zincir ýaly barly bolsun. Her ýylam näme külçesiň sany köp bolup, elem arlykdan aýrylmasyn, ýurdumyz parahat, janymyz sag bolsun. Hormat bilenem alyp barýan işlerimiz beýle rowaçlyga beslensin, üstünlikleri bolsun. Tutýan her bir işleri elmydama rowaç bolsun. Toýda bolalyň, toýda görüşeliň. Elmydam toý diýip geleliň. Sag bol. Sag bol geldi näme? Nurjan, Meret toýuňyz gutly bolsun. Gelen gelniňem aýagy taýagy düşüp, Iň öwrüne peýdaly. Iň öwrüne peýdaly adamlar bolup ýetişdiler. Şulardan hem boljak çagalar bir epbeýli bir gowy adamlar bolsun. Yrgally döwlet bolup ýaşasynlar. Gaýynenesi gaýynatasy hem rehimdar bolsun o galan aý. Şolaryň bir ýüzüni doldurma bol. Öýlük köp bolsun. Ýan ýaly daýylary bar. Daniel değil, beýle ýüzüň. Beýle deri. Munda. Şuňa deri. Gepdi. Etaty gelen Sagaman toý sowgaly. Meret gül yok, Meret gül. Gel gaýdam wideoda da gutlaýyn seni. Seni mi? Goýsana gyz, goýsana. Men Gyza çykyň. Gelin alýaň Nygmatjan oglum öýer. Nurly olsun. Goňşym, senem gyzam. Alan gelniň gutly bolsun, döwletli bolsun, ogully, gyzly, yrsgally, döwletli bolsun. Şu özüň ýaly oba goňşy bilen mylaýym gatnaşyp, özüň ýaly gowy gelin bolsun, keýwany gelin bolsun Allajan. Indiki ýyl bu wagt bilen oglan akdyň gutlamana gel. Sürüji ýazgam ýok. Oglan gyz ýok. Näme gerek bu? Toýuňda gaýtsyn. Seňem ogluňa nesip etsin. Toý etmek. Döwlet ojagynda toý tutup otyr. Allajan toýlary gutly bolsun, döwletli bolsun. Eden gelinleri düşümli gelin bolsun. Janlary sag bolsun, şolaň rahatyny görsünler. Mydam gapysynda şu toý bolsun. Indiki şu wagtda agtyk söýsünler. Meretgül gyzam bilen Nurdidem şu gün ýeke ogly toý tutýar, toýy gutly bolsun, düşümli bolsun. Bir oguldan on ogul bolsun, Allajan öý doly çaga bolsun. Görjekleri gowy bolsun, gelen gelin gaýynatasyna gaýynenesi rehimli bolsun. Elinden eteginden bersin. Mydam gapysynda toý tutup gelelim. Wagtyndan öňürki leýse ýüregi, Mylaýym ses bilen goýur sen meni. Wagtyndan öňürki leýse ýüregi, Mylaýym ses bilen goýur sen meni. Ha! Güýjek gaýlyk soňak şapgyn şemaly, Bulutlarda ýitse Aýyň jemaly. Ukynyň gadryny how bilerim ýaly, Gijäň ýarymynda how oýar sen meni. Ukynyň gadryny heý bilerim ýaly, Gijäň ýarymynda how oýar sen meni. Wepadarym gülüm, ömür gelerim. Çekinmeden unutmam elim gelerim. Wagtyndan irki iläýse ýüregi, Mylaýym ses bilen goýur sen meni. Wagtyndan irki iläýse ýüregi, Mylaýym ses bilen goýur sen meni. Eşdeýin zalym goýur sen meni. Göreýin tolum Oýar sen meni. Oýar sen meni. Nurjan direktor toý tutup otyr. Toýy gutly bolsun. Bardymy? Ýok, baryp ýere-de. Aý, Püründen çyksyn. Goç-goç oglanlary bolsun, derek boýly gyzlary bolsun. Elmydam şu gapa toý dikelelim. Sag bol abi. Boldumy Aýşe? Köp agladym, diňlemän seni. Hiç düşündim bu durmuşyň görüp görgüni. Indi çekdir men ajyny, öňler ýaş boldum. Jan ejem, jan ejem ýaş boldum. Öwütliňden daş boldum. Gara bolup geçdi gitdi, bir başga baş boldum. Jan ejem, jan ejem ýaş boldum. Öwütliňden daş boldum. Gara bolup geçdi gitdi, bir. taýy Düzme ýaşadym durmuşda asmana paýy Geçip gitdi şagallyk ýykyldym taýy Indi çekdim men ajy Öňler ýaş boldum Janjym janjym ýaş boldum Döwütlerde daş boldum Gara bolup geçdi gitdi Bir maşgala baş boldum Janjym janjym ýaş boldum Öwütlerde daş boldum Gara bolup geçdi gitdi Bir maşgala baş boldum Sag bol. Aýdyp berdim Kadyr Allam dolandym yza Ejem derdim maşgalama başy ýatyda Geljek galan bu ömrümde kalmasyn size Indi çekdim men ajy Öňler ýaş boldum Janjym janjym ýaş boldum Öwütliňden daş boldum Gara bolup geçdi gitdi Bir maşgala baş boldum Janjym janjym ýaş boldum Öwütliňden daş boldum Gara bolup geçdi gitdi Bir maşgala baş boldum Bir maşgala baş boldum Bir maşgala baş boldum. Diňle gelsene bir Lälem Garadyr seniň saçlaryň tary Ajybyn görer gözüm bäri Seniňki bolsun ömrümiň bary Aýym bolup geleý günüm Hadi bakalım, toý toý olsun. Ýör gideli daglara, Zeynedini bağlara. oturup, Başymy gabatyryp, Ýüregimi getirip, Ýatdy ýaryň bägülim. Ýeke özüm oturyp, Başymy gabatyryp, Ýüregimi getirip, Ýatdy ýaryň bägülim, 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 men gülüm, bägülim, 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 bägülim. Sa, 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 sa. Söýgülemi bilmez, Meni senden söýmedim, Doýmadan doýmadym, Doýmadym bägül. Söýgülemi biläýmedim, Meni senden söýmedim, Söýmän doýmadym, Doýmadym bägül, bägül, bägülüm, bägülüm, men gülüm, bägülüm, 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 bägülüm. Yeah.